Köpörlü gözden geçiriliş milli iqtisadiyetimiziň puwdoklaryna pähim paýgas ummany, magtym bolup ýylyna amala aşyrylýan beýik işleriň we durmuşa geçirilýän giňmeşçörli özgertmeleriň özboşly jemlenmesine öwrüli. Ýurdumyzyň iqtisadiýetini durnukly ösürmek, bazar özgertmelerini ilerletmek hemde ilatyň durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak biziň döwlet siýasatymyzyň baş maksadydyr. Bu urda geljegi nazarlayan tutumly maksatnamalar üstünlükli durmuşa geçirilip, iqtisadiýetiň puwdoklaryny diversifikasiýa ýol bilen ösdürmekde. Tebigi serişleri aýagly toplumlaryň peýdalanmakda netijeli işler alınıp barylýar. Import edilen öňleriň orny tutýan we eksport uğurly öňçilikleri ösdürmekde, innovasiýon, sally tehnologiýalary ornaşdyrmakda uly tepkitler eýlenilýär. Sergi meýdançasynda milli iqtisadiýetimiziň puwdoklaryna alınıp barlayan işler döwlet maksatnamalaryny we innovasiýon taslamalary üstünlükli amala aşyrmakda gazanylýan netijeleri barada gurrun berýän diýwarlyklar ýerleşdirildi. Munyň özi ähli ugurlarda alınıp barlayan işler baradaky giňmeşörli maglumatlary özüne jemleýän meýdança öwrüli. Serginiň köpörlük häsiýete eýe bolmagy milli iqtisadiýetimiziň puwdoklarynyň toplumlaryň esasy ösdürilmegine, ähli ugurlara häzirki zamanyň ösen tejribesiniň, sally tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini görkezýär.